Hoca patıra da hoca patıra. Adın mı? Patıra mı patıra? Evet patıra. Ha, bugün hoca patrak öz işine başladı. Yönü görýänsiňiz, keypi yok. Şu ikisinin alan patraklarynyň pulunu bermeýän üçin hoca halys ýadap durýan. Aklım, beýtmäňe. Berme hoca patragyň pulunu. Operator, dur. Bular Atabek bilen Maysunmy? Hawa edil özü. Uzun kuat ara kesmeden soň bular ýene-de şol çaýaly hereket etmeklerini dowam edýärler. Ýöne bize gyzykly. Bular şunça wagtlap nerede bolalarka? Mene Şahruhan çağırdı. Kino düşmäge. Menem Tarkan. Mınam Tarkan çağırdı da. Tarkan. Ýöne olaň ýanynda biz sizi görmedik. Olur biz gören nerede olan? Neyden orada ömür palkısını entepeyin. Oluyor. Patrakla pulun haçanacık. Berzek. Garasa interi öp durda. Öyle pul vardı kururum da ben senin. Pul veren o. Denetme. Umman bir son yalarak gelirdi. Bolluk. Hakiki sol. İneyim. Kömek gerek mi? Kömek gerek mi diyen garip sana? Kömeğe gerek. Hem oldu. Köday bilemem. Kime? Ha. Ben Meryem. Ben Meryem. Ne vermeli? Patronun pulunu vermeli. Yalga yoktur ha, yalga yok. Bağlın mı? Yalga yok değil mi be? Böyle? Karaş geliyor ne demek? Otur senin. Vay day näme diýär? Çekeyim, birinciden de men seň daýyň değilim. İkinciden men seňin tege çeňin tanamok. Hawa nämerek? Bunu sizi uruttular. Kim? Ola Merve'de. Yine size Merve'de. Beraber yolundan olaydı. Mene Merve'de. Sözüm aytsam sana, bor diyermen maňa. Yok dime çala, ýakynlaşay maňa. Sözüm aytsam sana, bor diyermen maňa. Yok dime çala, ýakynlaşay maňa. Indi bolsa biziň gepleşigimiň bu gözek sanyň mehmany Hoca familiýaňyz näme? Näme tanawokmy? Yo, men tanayan, bärdäkle tananok. Näme in? Men tanawok. Orada tabii ya. Gepleşigimiň şerti
Öňümizde konwertden içinde soraglar bar. Ya soraglarymyza dogry jogap bermeli, ya-da öňümüzdäki zatlaryň haýdan bolsa birini iýmeli. Häzir getmişimizde beljek sowarymyza dogry jogap berip bilmedik ýagdaýyňyzda e-mail zatlaryňyzdan tanıştyrýar. Peňden ýumurtga, Ne? burşu koktel, sadaryň bişmedik çyk dili, bişmedik leňeç, bananly, ýylanyň etinden gowurdy. Düşünipmi? Men şuradan hem için oturuyorum. Git işitip çağırdık iyi bir şey var deyip aytmadın mı? Bu hem iyileşmemiz için hem siz için garaşmalyk pursat. Onu häzir ilkinji towarymyzy açýar. Ün serip dinleň. Bir sorum. Ene bolýan zat ol oglanlykda, ýaşlykda bir her gille pursatlar wakalar bolýar-da. Indi ýa gelenjegiň bilmeýän zatlar bardyr ýaşlykda bolan. Pankelle, sorumda ne ro? Eşeňmi? Aparator, ýakjyň kesip koýur bolýarmy? Çygyň. Ýakjyň kesip koýur, näme o gelenjegiň usturjak bolýarmy? Yok, usturjak bolam yok. Towarmy şeýle. Şu şaka çendi. Yollaşyňyzdan gillep beren iň ulusaryňyz näme? Yine men sırrım yok. Yani aç pul yosuryan. Mene bir saatlap pikirlenip pul yosuryan. O var uğucan tronuna gön protarap yürüyor. Bolya, ay olan edecek zorla. Bolya, bir kabul edýär. İkinji towarymyzy açýar, ünsertdiler. Ay. Şu wagtda çendi. Näçe şeýle söz aýtdyňyz? Demem, näçe udaşny boldy. Men hiç kime söz aýdym o. Gıyırlar söz aýdýardym. İsim ürüşükde oynayayım. 10 ýaş gıy söýdüm meni. Näme 10 ýaşdan ýürek bam o. Oňan diýdim o. Kim ýoňy çegede şoňa oýnajak diýdim. Hemmesi jeňjegeller o. Aýana gelnejen bir adam öňürek duranyrlar ýöne. Öýüni aýtma begeler o. Bolya, munam kabul edýär. Indi ahyrky sowarymyz ünserip dinleň. Sowar şeýle. Ýa-ha şu taýda saçyňyz syrmaly, ýa-da şu öňüňizdäki burşuk koktel içmeli. Haýsyn saýlaýaňyz? Men burşuk koktel içäýinmi? Öňüňe saçym bar, manam aýardan men burşuk koktel içäýinmi? İçsekmi? Ha ola. Burşuk koktel. Azmy? Baldyal oğul, baldyal. Bolya, kabul edýär. Begeler, reklama. Diýen seni diýsem gaharlanma. Aýtsyňy tapmady bahana. Çyndan söýäni sen tanna. Rofat beray maňa. Ýanyňa barmana. Bolýa diýäň sen maňa. Sevgimi bilýänmi bilem ok. Bilseň de maňa bilirem ok. Saňa düşünüp bilem ok. Gel, soraýa seni ýürek. Maňa sen gerek, diňe sen gerek. Sözüm aýtsam saňa, bar diýermeň maňa. Ýok diýme çala, ýakynlaşaý maňa. Sözüm aýtsam saňa, bar diýermeň maňa. Ýok diýme çala, ýakynlaşaý maňa. Çala, ýakynlaşaý maňa. Sözüm aýtsam saňa, bar diýermeň maňa. Ýok diýme çala, ýakynlaşaý maňa.